Musulman doganlarymyzyň bir soragy bar arada. Ki şoňa gerekli jogap bermeklik. Sorag näçe ýyl mundan owal ol bir bolup geçen wagaň üstüne. O-da şu ýanky musulman doganlarymyz bar Seýfiýede. Şu Seýfiýe muddeýany tesawwuflar bilen biziň munazaramyz boldy. Munazara boldy-da, ahyrda-da mubahile boldy. Bäzden soramalar bar, şu mubahile diýen zadyň aslem barmy? Om hawa ol bar Reddul Muhtarda iki ýerde hak bilen batylyň arasynda şeýle bir mubahile etmeklik bar. Mubahile diýenler näme? Tarap aýtşýa, diýişýä, bir-biriňkini kabul edenakla ahyrda doga edip şony Hudaýa salynýar. Şoňa diýerli mubahile. Bir-biriň hakynda betdoga etmeklikden çüým diýilýär. Näme üçin betdoga etmeli bir-biriňe? Şon hakdan üçin dawalaşyp du. Osam tarap näme etýär? Hak ýüze çyksyn diýip öz janyndan geçýär. Öz bir gawarýan zadyndan geçýär. Elbetde o tada munazere seýfiýede biz bir-birimize betdoga etmedik ýöne. Asl mubahile diýerleri ara salyp bir doga etmeli. Ýa Allah, her kim hak bolsa şeýle bolsun, sabyt gadam dursun, jamaty össün, her kim nahak bolsa nabut bolup gitsin, hulasa bir betdoga edilýär. Munazir Seýfiýede men özüm bolandan soňra geň galdym, ýa Allah näjüze boldy bu, meň dilim özüme dolandy, oň-da dili özüne dolandy diýdim men. Ýohanyňky beýle bir zat mubahilede ýok haýygatda. Emma Hudaý Tagala mukadder şo boldy. Osam şo tada men öz äleyhime doga etdim ahyrda. Ki Allah men nahak bolsam men şeýt diýip aýtdym. Osam Akmadahun tagsyýada o-da öz hakynda doga etdi. Omýan talybym bir 15 günden şaýt aňryrakda bolsun ýene bir gep şuny sorapdy-da, şony men açyklamaklyk gerek boldy. Keşe tada sen munazirde sen näme diýdiň, näme forum boldy, muň haýsynyň haklygy belli bolmady kim diýdi. Ýo men ýok, hewrende gawy belli boldy diýdim. Şon mubahal edemizde ahyrda doga edilende Şo tada menä öz hakymda doga etdim. Ýa Allah men nahak bolsam men şeýle bolaýyn, şeýle bolaýyn bir hakka aýt bir il arasynda belli bolsun. Şo men jandan geçdim eger men alyp barýan ýerim nahak bolsa goý daş töwerekdäkiler düşünsin men diýdim. Emma o doga edende o näme diýdi doga edende şu munazara dykgat etseňiz ýa Allah eger biz nahak bolsak bizi çaşyr diýdi. Ýadyňyzda bar dämi şo? Biz nahak bolsak bizi çaşyr diýdi. We şol jamaty seýfiýäň hat-da şi Akmadahun tagsyr tanaň yzyna düşüp bilen adamlaň çaşanlygy türkmen bir zat bolsa köre belli diýýär. Inälekem Akgalada metjidi bar, hüjresi bar, hemsaýasyndan-da daýgan adyllardan, adyllar bar şo tada, meň dos oglanlarym, tanyş oglanlar, habar geldi ki şu gün kun şu munazaraň yzrajygynda azan çekmäne şo tada adam tapylmady diýdi. Bir wagt boldy diýdi. Azan çekmäne adam tapylmady diýdi. O siz Kümüşdepeçi? Men ki wagt Kümüşdepede dädim. Indi Kümüşdepeçi boldum. Şonda siz bilýärsiňiz Kümüşdepäniň içinde şolardan bir gowgady. Şeýlemi ýa şeýle dädimi? Ençeme adamlar şolara girip, şolaň halafy sünnet tertibine şoňa hakmyka diýip barýar hem şoparym bir hürde hürdi, o bir çozha çozdy. Emma munazara bolandan soňram elhamdülillah şo munazaraň film ýaýrady. Şu Akmäd ahun tagsyryň eden öz dogasy şulaň hakynda kabul boldy. Sen näme diýdi, ýa Allah, biz nahak bolsak, bizi çaşyr diýdi-dä, şeýle dälmi? O sizi çaşandan soň, siziň hemme oturan siz şaýat şoňa. Şeýlemi ýa şeýle dälmi? Gawy çaşdy dälmi Kümüşdepede? Biz onda şu taýdan aýtjak bolýanym, şi munazrada edilen dogaň netijesi görüldi. Men-ä betdoga etdim özüme. Maňa elhamdülillah bolan zat ýok, men heniz gezip ýaryn. Emma olar-da betdoga etdi özlerine, onda hem elhamdülillah näme edildi? Netijesi görüldi. Bäzende diýilýär-da, o bir-birine haýyr doga edende bolmaýarmy diýýär. Ne sizler şoň kellesi işleýän-ak. Şeýan. Haýyr doga sen gije-gündiz bir-biriňe edilip dur ahy. Ihdina satal mustagim namazy bir-biriňe haýyr doga. Allahumma gfir lil mu'minin wal mu'minat bir-biriňe doga. Allahumma inna nestainuke we nestagfiruke bir-biriňe doga. Haýyr doga, o tada haýyr doga neýlesin seni? O tada bir batyly ýüze çykarmaz üçin dawa edilip dur. O sen men doga etsem ýaly sen hedaýat et diýip, 1001 tarap doga edip kesip Allah hedaýat etmese men näme edeýin? Emma wagty ki şi hak bilen batylyň arasynda şo işi Hudaýa salynýar, ýa Allah sen her kim hak bolsa, sen şuny piruz et. Hak bolsa falan et diýilýär. Awwal ahyr Rabbim Allah 199 şo dogaň yzyny netijesi görülýär. Hemşe şo kümmetde-de o biri bardy Gurbandurdy Turany diýip. Ýaňky şol jamyda şo taraplarda oturýardy. Men şahsan şoň öýüne bardym, eddaýy mesihiýet etdi. Towrat, Injil kümmetde mejjani paýlanman durdy. Hulasa oň kyssasy beter daraz. Bir nihaýatdan şoň öýüne baryp, men-de bardym, Eýýup ahun Ensary-da barygly, Ata Gaýry rahmetullahi dostumyz-da barygly. We nihaýatdan biziň üçimiziň agzyndan bir kep çykdy şol adamyň hakynda, ki şul adam eger yslamdan habaryň bolmasa duran ýerinden dolajak. Ondan soňra men şo bilen munazara etdim öýünde. Sen näme yslam musulmançylykdan çykdyň? Yslamdan näme ýamanlyk gördüň? Sen näme bu ýola girdiň? Falan hulasa şo suratynda bir munazara boldy şoň öýünde. On bir forma basyldy bi. Basylandan soňra men gaýtjak boldum. Bir elini galdyryp doga etmän durdy. Ýa Isa jan sen şuny ştak getirdiň, sen şuny dogry ýol sal falan et. O men de iman gaýratym dartdy otam, men hem dolandym. O sen hem maňa doga etdiň, men de saňa doga edeýin diýdim otam. Men hem doga etdim, ýa Allah sen bilýän kim haklygyny diýdim. Kimiň nahaklygyny diýdim. Ýa Allah her kim hak bolsa şuny sabyt gadam sakla, her kim nahak bolsa ýa Allah şuny nabut et diýip doga etdim. Ol ämin ýa Isa jan diýdi, men de ämin ýa Allah diýdim. Elhamdülillah Hudaý taala şuny nabut etdi. Zaten habar eşdenmisin, eşden nädirsiň? Sonra şu benden şu tadı näme etdiler? Ardan ýaly kelleni kesipdirler. Hudaý saklasyn diýelim. O zaman aýtjak bolýanym, munazrada asyl munazra diýen näme? Sen bir bir enjam wezife. Sen öz hak düşünen dadyňa wagty kep ýetirilip du, dil ýetirilip du, ýamallap du, her form elinden iş edip du diýen. Sen şu taýda meýdana girme bolýaň, hak haýsy, batyl haýsy belli etme bolýarsyň. Enjam wezife etmeklik. Yzyndan mubahele o taýda haýyr doga ýaraşmaýar beýle. O taýda sen Hudaý tebarek we taalaň gaýratyna daýanyp, sen şo taýda ýa Allah haky ýüze çykar diýip bak Hudaý taaladan diläp-de bir-biriniň hakynda doga etmeklik gerek. Bu hemişe-de bolýan zat. Ha, ummat yslamda hemişe-de bolan zat. Hatda şu wagt şu ýaňky Pakistanda-da biziň öz tirämizde öz tertibimizi gelip ulamalarymyz bar, biziň munazara etýärler we hatda mubahele etýärler. Hatda şo taýda biri bilen mubahele edildi. Jemaat Islamyň başlyklarynyň biri bilen, ker ady şu wagt eger ýadyma gelse, şo bilen mubahele edildi. Ondan soňra ähli sünnet tarapdan biziň ulama Dýuben tarapymyzdan ahyr munazara diýildi oňa, sen Amerikaýy diýipdir oňa. Biziň ulamalarymyz şoňa oturan adam bar hem sen Amerikaýy diýýär şoňa. Ondan o da bir form bolýar. O sen Amerikaýy diýýär. Ondan doga etýärler. Ýa Allah, her kim Amerikaýy bolsa Amerika dölsün diýýärler. Ona haýtan şu gidip Amerika dölse soňra. O Mowlana Çabahary Hafizahullah da şoň hakynda kitap ýazdy. Şo bendäň şu wagt ady ýadyma gelmändir men. Şol adam ýeke bar ahim, ähli sünnet bilen bar ahim, benam ähli sünnet. O da gelip ýa ki, zahyren ähli sünnet o. Benam ähli sünnet gelýärler de hemişe. Hemişe labasy din gelýärler. Diniň bar mukabyl durýarlar. Hawaryç meger näme sakgally dämişdikmi? He? Meger Mu'tezile sakgally dämişdikmi? Meger Neccariye sakgally dämişdikmi? Selleli dälmişdikmi? Namazly dälmişdikmi? Hemişe her zamanda musulmançylygyň ady bilen musulmanyň içinde, musulmanyň tersine bir sürü amal we etigadady halaf islam her wagtda bolup durupdyr. We şol suratda musulmanlar ulamalary eger gerekli bolsa ýa jaýynda munazara edipdirler, o jaýynda gerekli bolsa şoň hakynda mubahele edipdirler. Sözüm gysgasy şo, şuny aýtjak bolup şu gürrüňde ki şo munazarada elhamdülillah biz doga etdik. We şu dogaň elhamdülillah kabulyýeti elhamdülillah kamyl suratynda Seýfiýe dogalaryň hakynda haýgatynda göründi. Allah temizden towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.